Ahlinize salam. Bu dersimizde if, elif, else ulunup kalkulator yazmak, doğalsamalı için kalkulator dedim. Yazmak görelim. Bu önkü yazanımız niraya çalışırın. Mesela şunu özgürdelim. Biz x denir input dedik ya da baştan yazalım. Mesela x sorusun denir input desin. Bize bir input girmemizi sorusun. Ya da şular yan olsun. Biz bir kalkulator yazalım. Näme olsun içinde? Bir koşmak olsun. Yok ya da cem olsun. Cem. 2 top out. 3 köpeltmek. 4 hem bölmek olsun. Şimdi bunu näde etmeli? Biz uloncudan mesela x diyelim. Input sorasın. Sayla değilsin. Ya da 1-4 arasında sayla değilsin. Şimdi bize näme diye? Yukarıda bir vasıta cemi görkezsin, 2 vasıta tapavdu, 3 vasıta bölme, köpeltmeyi, 4 vasıta bölme görkezmeli. Biz 1 ile 4 arasında uloncudan bir san almalı. Yani haysın nentes gelen olsa, mesela 2 sanı tapavdan gelen olsa, 2 bassın tapavdu görkezsin. Şimdi onda bizim uloncudan alacak datamız, malumatımız integer olmalı. Şunun için bu yere int yazacağız. Uloncudan gelen san 1 ile 4 arasındaki integer. Şimdi biz şular görkezmeli, yani uloncu ilk şular görmeli. Şoňa göre input girip, şoňa göre hem bizim etjek bolan amalymyzy saýlamaly. Onu näde etmeli? Şimdi biz bular görkezmek üçin näme etýäs? Hem şekilde ekrana çykarmak üçin print edýäs. Print diýelim. Bir menü görkezim bize şolar yani. Şimdi şunu görelim. Şeýdip gowrak görkezer ýaly menüni biz şöyle 3 tane goşadırına koysak, biz print edemizde şular yani setirlerde aşağı geçip print edip yazıp bilýäs. En oymamıza gerek yok. Şimdi mesela 1 diyelim. Şular yani 1 yazalım. 1 näme diýmeli? Cem görkezmeli. Cem üçün 1'e basmaly. 2 diyelim. 2 näme görkezsin? Top out. 3 diyelim. 3 näme görkezsin? Köpeltmeni görkezsin. 4 näme görkezsin? 4 hem bölmegini görkezsin. Bölmek dedik. Şimdi şunu print etti. Şimdi bize giren uloncudan alanlamamız, yani bir eden olsa cemini görkezmeli, 2 eden olsa näme görkezmeli, köpeltmek hasıl ya da bölme görkezmeli. Şimdi yine ilk bize näme gerek? İlk bizden 2 san girmemizi soramalı. 2 sanı girdirmeli bize. Mesela näme soramalı? Diyelim birinci san x1 deyin. San olmalı, yani integer input diyeceğiz. Birinci sanı giriz. x2 diyeceğiz. Bu da integer olmalı. Näme diyeceğiz? Input. İkinci sanı giriz diyeceğiz. Şimdi bizden 1 ve 2 san aldı. Birinci san ve ikinci san aldı ve olaram näme etmeyi isteyen olsak, mesela 2 sanın cemini, top out'unu, köpeltmeni, bölmeni sorayan olsa, şoňa göre şu yerden saýlap etýäs. Şimdi biz näme diýmeli? If diýäs. X 1 bolsa, bir falan olsa, yani x'imiz uloncudan gelecek input, yani şu print'teki menüden alacak inputlarının birisi. X 1 olsa näme etsin? X'nin näme gerek? Bize 1 eden olanda cemi gerek. Print diýsin x'nin cemini, yani x1 ve x2'nin cemini. Hatta gowrak edip ýazsyn 2 sanın cemi diýsin şeýdip ve oturup oýalyň. Ine şular yani x1 ve x2'nin cemini görkezler.
elif diýdik ikinji bir zady girmek üçin. X dendir 2 bolsa aslında biz bunu integer etdik, integer etmemize gerek yok. Şuradaki integer ayırıp aşağıda olur string görüntüsünde yazsak has amatlı bolup bilir. Elif 2 diýsek print desin. Nämen print desin? 2 sanyň tapawulyny print desin. Tapawulyny print desin. Olaram näme olur? X1'den ilkinji sanydan ikinji sanyny aýyrsyn. Bolýar. Bunu etdik. Elif diýäs. X dendir 3 bolsa näme etsin? 2 sanyň köpeltmek hasylyny görkezsin. Köpeltmek hasyly. Näme bolýar oğlum? X1 köpeltmek x2 bolýar. Elif diýäs ýene-de. X dendir 4 saýlasa näme görkezsin? Print näme diýsin? Bölmegi 2 sanyň gatnaşygy diýil, bölmek şol bolýar. Gatnaşygy, ýani x1'i x2 bölsün. Bize şular görkezsin. Ýöne berde integer goýmaly bolýar. Säbäbi olarda biz ýok, bularda goýduk bolýar. Ýok manda. Dogry. Indi bize 1 2 3 4'den başga bir zat girse, istendik zat. Säbäbi bizim menüde 1 var, 2 var, 3 var, 4 var. Başga zat girip bilmä. Öňe o inputda başga zat ýazyp biler. Diýelim scrap bir saýlady, meselem 10 saýlady ýa-da A, B, C başga zat saýlady. İstendik başga zat bolsa ýani else diýet. İstendik başga zat üçin. Print desin, näme desin? Yanlış girdiňiz 1-4 arasında seçin desin mesela. Göreli işleýärmi kan? Run diýäs. Birinji san girdi dedi. 1 dedik. İkinji san sorady. 2 diýeli. 1-4 arasında saýla. Bize jemi gerek. 1 diýäs. 2 sanyň jemi 3 öne çykardy. Ýenidem işletýäs. Birinji san girdi 3, ikinji san 5. Näme gerek diýdi? Köpeltmek hasyl. Näçe gerek? 3. Ne 15. Hop, yanlışlyk boldy bu ýerde. Bizim goýberen yanlışlygymyz ilk input sorady. Bize print ýani bu menüni görkezmezleriň menüden saýlamaly zadymyz görkezdi inputy. Şonuň üçin muny alýas. Bärden kesýäs. Print'in aşağına goýýas. Indi bu näme etdi? Bu näme etdindi? Bize ilki şunu görkezýär menüni, onsoň input soraýar. Ýani gezekli gezegine gitýär Python'da. Ýende run diýäs. Birinji san girdi 3 diýdik, ikinji san girdi 5 diýdi. Indi biz haýsy netjek bolsak görkezýär şu ýerde saýladyk. Meselem bölmek netjek 4 diýdim. 0.6 diýdi. Ne 3'ü 5'e bölsek 0.6 çykýar, çyndanam dogry. Bolýar. Ýöne biz bir gezek girip bilýäs, diňe. Son program işlemegin durýar. Biz bu programy gaýta-gaýta işläp durýar, näme edip bileriz? Muny while'yň içine alýas. Ýani while näme diýipdik? Loop. Alýa içine onu gaýta-gaýta işletýär, ýani diňe bir gezek işledip durdurmaýar. Şonuň üçin näme etýäs biz ilki? Nerden while almalıyız? Bize nirs gerek. Sany biz bir gezek girsek yeterlik aslında. Yani giren sanymyzyň istendik jemin ýa-da tapawulyny köpeltmeni görmek üçin bir gezek girmemiz yeterlik. Ýöne olam yeterlik bolmasyn sanym her giremizde täzeden sorusyn. Onda en ýokarsyna while diýelim. While true diýär. Sebäp giren zadymyzy kabul etse eger. Näme etsin? Şulary işletsin ählisini. Indi bular while'ın içine goýmaly. Nädip? Hemmesini seçdim. Bir gezek tab'a basýan. Hemmesini indi while'ın içinde. Hemmesini ýani aýlap durýar şol. Indi while'a goýduk. Bular girdi. Bizden 2 san sorady, aldyk, print edip bunu görkezdi. Indi bu ýerden print etýän soň durýar. Durmadan öňe geçirmek üçin näme etýäs? Print diýelim meselem. Menü geçmek üçün enter basın desin. Indi enter bassak biz menüye gitmeli. Ýöne nädip?
Nädip? Şu ýere ýazýas. Bir input koyýas. Boş input koyýas şular yani. Boş input koysak näme bolýar? X'e deňdir ýa-da Y'e deňdir gerek däl. Diňe boş input koysak. Boş input koysak biz istendik knopka bassak klawiaturada şol while'ın başlayan yerine getirýär. Yani şu ýere getirýär bizi. Ve ählisine şolar yani etýäs. Indi bu ýerden ýazýas. Tab 2 ýazak bassak print enter ýa-da şunu kopýalaly biz. Şu ýerini kopýalaly Ctrl C diýelim. Bu ýerden Ctrl V. Indi bundan soň bu ýerde goýsun. Bu ýerden şular ýaly goýsun. Bu ýerden şolar ýaly goýsun. Bu ýerde goýsun. Ýalňyş girse ýene menüye gitmek üçin enter'a bastırsın. Indi şular ýany etsek, indi näme bolýar görelim. Bir san girdi. 45. İkinci san 32. Tapout gerek. 2 bastım. 13. Menüye geçmek için enter'a basın. Enter'a bastım. Indi bu ýere geldi bize. Bir san girdi. 2. İkinci san 4. Indi biz x'nin jemini aljak bolsak 1. X'nin jemini. Indi şeýdip while'ın içine goýsak bu bize görkezip durýar. Indi duruzma üçin näme edip bilersiz? Şu yerden duruzalaýdyrlykça. Duruzma üçin şu ýere ýene bir zat goşalyň. Meselem 5 diýenim. 5 çykyş bolsun. Ulanjy 5 ýerinde çyksyn. Onda şu ýere näme goşmak bolýar biz? Ýene bir elif goşýas. Indi säbäbi 4den soň ýene bir san ýene bir şertimiz bar. O näme? 5. 5 basanda näme etmeli? Çykmaly. While loop'undan çykmak üçin näme etmeli biz? Ýani programmadan has doğrusu. Indi şu işlenen programmamızdan çykmak üçin quit ulanýar. Çykyş ýani. Quit'in bir funksiýa bolany üçin iki sany ýay goýulýar. Izinden. Quit ýazsak, şo ýerde quit'e gelen ýerinde biz 5'e basan ýerimizde programmy durýar çykýar. Görelim. Run diýdik. Bir san giris 45. İkinci san 1903. Näme diýdi meselem köpeltmeni görelim. 3'e basanyň. Ol san eken. Menü üçin enter'a bastyk bir san giris diýdi 5. İkinci san şol çykmak üçin 5'e basýas. Indi şeýdip programdan çykýas. Ýa-da muny has gowy etmek üçin bize san soraýan ýerine. Ine bu ýeri while loop'un daşyna çykarsak onda has gowy bolmagy mümkin. Indi muny while'ın daşyna çykarsak indi näme bolarkan? Bu ýere goýýas. Onu while'ın daşyna çykarsak näme bolýar? Ýende görelim. Bir san geri diýdik 45. Birden ine şol näme gerek tapawdy 2 bastym. Ine 129 x'nin tapawdy. Indi bize san soramady. Gön menüden saýlamamy sorady. Bizim säbä bu alan sanymyzy ol save etdi. Ine şol 2 sanyň üstünden gitýändi. Meselem jemini aljak bolsak. Bir bassak bize her iki giren 2 sanymyzyň jemini soraýar. Säbä bu ýerde sanlaryň inputlary while'ın daşyndadyr. Bir gezek girenmi soň oňa täzeden gelmeýär. Ine biz bu ýerde input ýazdyk. Input'a ýani enter'a bassak menüye gitýär. Menü üçin input'u ýazdyk. Enter'a basan ýerimizde bize while'ın başlayan ýerine getirýär. Şu ýere getirýär. While'dan çykarmaýar. Ýöne biz eger meselem 5'e bassak menüden 5 saýlanyň. Enter'a basanyň. Enter'a bastık. 5 saýlasam ine çykdy while loop'undan. Dur. 1-4 arasynda saýla 5 bastım. Ine çykdy. Programmadan çykdy ine. Şular ýaly sada kalkulýatory hat üýtgüdip şular ýaly gowrak görnüşde ýazyp bilersiňiz. Eger soralar bolsa sorap bilersiňiz we bular siz üýtgüdip diňe kalkulýator üçin de başga zatlar üçin hem görüp praktika edip bilersiňiz.